Bugün siz bilen BM Pro firması hakkında guruluşalım. BM Pro firması 2024-nji ýylda çykdy. Täze firma. 1,5 ýyl boldy. Ýöne täze firma bolsa da adamlar namly çalyp giren firma. Bu firmaň merkezi Arap Emirliginde ýerleşýär. Şu wagtky ýagdaýda 13 000-dan gowrak aktiv trader bar we şol 1,5 ýylyň içinde $2,5 milyon gowrak payout berilende gaýdylýar. Sizin özüňizem gözle ide öňüňizden çykar. Inni BM Funding'in öz saytyna girer we azajyk aşağı düşümizde şu bölege gelersiz. Inni ilk ulan platformalar Dextrade, Estrade bul. Sizin sowda etýän ýeriňiz broker diýip pikir edin. Men Dextrade maslahat berýän, içine TradingView analiz edip göni sowda gerip bilýäňiz we içi hasam düşnükli. Inni accountdan görnüşleri klasik, swing, uzaldylan görnüşi, buram one step. Bir zadanyada geçýäňiz. Inni klasik bolanda hissasyz göni account bolýar. Pulçosi 100 berýär. Inni swing bilen klasik tapawdy, swing pulçon az berýär we uzak wagtdaýyn sizde kalaňyzy sowdaňyzy tutmana ruhsat berýär. Uzaldylan bilen bularyň tapawdy bolsa, dine simwollary bulara 70 bolsa, munda 180 sanyk görnüşi bar. Men üçin gerekmeje. Maslahat beremok. One step bul, zadanyaları bir gedekde geçmeli. Inni account $5,000, $10,000, $25,000, $50,000, $100,000 var. Biz şoň $5,000 klasikini göreli. Birinji zadanya 9% koşmaly üstüne. Meselem $5,000 bolsa $5,450 etmeli. İkinjiň bolsa 4,5%, birinjiň ýardy. Birinjiň geçen soň ikinji azajygym bolsa ýeňleşe, ikinjide diňe psikologiýa rol oýnaýar. Ondan pilço ýetgeş günserimde maksimumum 9%, o da $450 bolýar. $4,550 olaýar öýtýän. $4,550 düşsem account ýapylýar. Günüňe 4,5%dan artykmaç düşmeli. 4,5%de $225 bolýar. Indi biz şunu satyn alaly. Siz bilen näme bolýar? Bäri edil ýanky satyn alyp emladyňyz sazansaň, satyn almaly ýeriňize gelýäňiz, bäri öz jümeriňiz, ad, familiýa, edil bolşy aljak dolurýaňyz emlady. VPN ruhsat bar. Bärde näder sizde ýurt çykar. Ispaniýa, Germaniýa öz VPN-ine bagly. Tapawdy ýok, ol duruversin. Indi şeýdiýe şulaň ikisini artykmaç bilen goşup bolýar. Näme goşup bolýar? Bärlerini dolduraňyzsaň bu tarafa görýäňiz, ýa-ki düzedişiňizi aljak durmy. Üýtgäp bilýär arasynda o da internet satyn alsaň. Indi 7 günlük payout bar. Bul ilkinji ýaşda 14 günden çekýäňiz, soň 7 günden gitýär-de. Göni siz ilkinji payouty 17 günden aljak diýseňiz, accountyň asyl bahasy $39 bolsa, üstüne zat koşulýar. 25% koşulýar-da. Soň %100 ücret diýär. Bu näme bolýar? Meselem accounty gidereňizde bolmaly diýen şu ýalňyşmasam %100'üne izine berýär. Bu ha başlan geçeňizde geçäýän ýagdaýynda %100'üne izine berýär. Indi bärigen skidka kodumuzy ýazýar. Tamam. Trade. Ene asyl bahasy $39. Ýanky kod bilen 20% skidkadan $31 düşdi.
Soň bu kod 3 günlük 20% skitka, öňümizde 3 günden dolýar. Soň beýleki koda geçýär, o da 5% skitka berýär. Inni töleg etmeliýeriňize geleňizde, meselem Visa kartyňyz ýa-da özüňiz daşerut bolsaňyz, daşerut kartdan arkaň töläp bolýar. Ýok, kriptovalyutaňy üstünden törejek bolsaňyz, konfirma geçirýäňiz, bärilerini kabul etdiňiz, sipariş ver. Bärini doldurmandyr. Özüňiz razy ederseňiz, ona sipariş bere basýaňyz bolýar. Şeýle QR kod çykýar, telefonuňyzda okudy, pul okýaňyz, premoy boldy. Inni ýanky account satyn alaňyzdan soň Gmail'iňize hat gelýär. Öz ugruk durýar, koduňyzy goýun, inni Gmail'iňiz şu saýda girin we şol saýt inni şul. Biz ýanky satyn aldyk, meselem ýürüýdi, inni açarjyk go. Şul açara basamyzda bize login we parolymyz dur. Ýanky paroly ikisinden kaprawat etýär, ýani BM-Funding terminale gelýär. Bu terminale gelemizde ýanky başdaky loginimiz, parolymyz goýas, meňkide kopýalaňy dur. Bir gezek goýsaň, soň öz bolýar. Giriş etýär. Giriş edemizde, meselem sizinki, gün ticaret hesabım şeýle durýar. Bärem gowy. Inni näme saýt geçmekçi men şu taýynyň häzir. Bu DX Trading özüçi. Loduňyz azap bolýar. Ene alym satym alýaňyz. Meselem näçe lot bilen geljek? 0.02 mi? 0.02 stop bolsaňyz näçe goýjak? Meselem long şol ýer näçe bolýar? 67.46. Şeýle bolsa ne? Stop project kayıp. Näçe dollar stopuňyz? Näçe depozitiňiz näçe prosentde gitýäni? Soňra da loduňyz saza oturmaly. Meselem näçe prosent riska etýän bolsaňyz özi aýdyp berýär. Inni bärem gowy. Söwda edip bilýäňiz, aşagda açylan izlerke çykylan durýar. Trading View. Bu Trading View gelende meselem göni Trading View'un özüçi hissat ýetgän akyjylygy, ýeňilligi, rahatlygy bundan tapawutdan durýandyr. Bazyk agyr. Bul gön Trading View'un özüçi isän çyzgyn. Emmi zat bolmursa ýalyjak. Indi men näme gowy? Meselem ben şunu short girecek bolsam, şeýdi. Stoňladyň, şeýdi saýaňyz ýazyňyz. Üstüne alıp sağ knopka basýas, create or limit. Basýas bolýar. Gön çykarýar. Näme çykarýar? Edil ýanky bahadaky teýkimiz, ýanky bahadaky stowumyz. Diňe biz bärde lodumyz saýmaly 0.02 meselem. Basýas. Näçe dollar? Minus 7 dollar. Teýkimiz näçe? 20 dollar. Depozitimizin näçe prosentde gitýän, näçe prosent üstüne goşulýar. Bu limitni bölük market bölük gün şu asasyna alýar. Stoň olandan özüňiz süýşürip saza oturmaly. Hemme-de bolmursa ýaljak arasy grafika. Inni ticaret kontrol paneli var. Häzir ona morkudyň size. Geldim, azıcık videonu dondurmaly bolum. Başla. Inni ýanky siziň aktiwiňiz barda, şoň gapdarynaky Matrix'e basamyzda, bu bizim öz akkauntymyzyň içiniň hereketini görkezýär. Näle ýöräpsiňiz? Näçe güni geçipsiňiz meselem. Meselem minimum 3 gün trade etmeli. 3 gün trade näle etmeli? Minimum 3 günüňizi plusda yapmaly. Men 9 günde geçdim şunu. Ne? Aslında men 4800'e düşmedim. Men düştü dik korkutturlardı bilemem. 5000 dolardan düştüm. Ve azıcık 4957'ye düştüm. Tamam. Riskimi kontrol edip geçilen account. Inni
Şu benfandinin men iň gowuryan tarabym şul. Özi sizi hemme zadyň gaýdy otýar. Näçe adamdyňyz, näçe giderdiňiz, win rate'iňiz näçe. O. Hemme zadyňyz görkezip dur. Sizdiň riskinizi kontrol edip sağdaýym bar. Meselem ine panel, gidiren pullaňyz, stop loss'laňyz, galanýan pullaňyz. Hemme zady näçe tutýaňyz, näçe saat ortaça hemme zady görkezýär. Ine tijaret kontrol paneline gelende meselem men dün $20 minus ýapypdyr. Bu bolsa $36 plus. Günlük $6 gazanýan ýaly görkezýär we ortaça gazancym $36 eken. Bul täze bolansoň şuňaly görkezýär. Galanam iýi giderlikde. Hemme zadyň sağda atýar. Meselem win rate'iň 33%. Mesela her zerka näçe ağırlık tutýaňyz. Her zerkede näçe minus tutýaňyz. Ortaça gazanjyňyz näçe. Hemme zady görkezýär. Siz isleýişiňiz ýaly muň içini özüňiz üýtgüdip ömürleýäňiz. Goşmaça adam goşup bilýär, aýryp ömürleýäňiz. İçini özüňiz sazda bermeli. Hemme zat düşnükli içinde. Bundan başga da soraňyz bolsa, arkaýyn maňa Telegramda ýazyp bilýäňiz, elimden gelen kömegi eder. Sag bolun hemmeňize.